Assalamu alaykum ýaşlar. Bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň sanlygyma geçmek barada alyp beren döwlet siýasatyna Türkmenistan Senaty we Telekeşler Partiýasynyň öz munasyp goşuntlaryny goşýar. Şu günem Türkmenistan Senaty we Telekeşler Partiýasynyň merkezi binasyna siziň bilen şu sanlygym barada, sanlygymyň durmuşymyzda goşýan goşuntlary barada. Ýani dürli günjeklerine bilim alýan türkmen ýaşlarynyň biziň ildeşlerimizden şu arada maglumat almagy makul bildik. Şu gepleşige siziň hem goşunt goşmagyňyza garaşýas. Biziň şu gepleşigimiziň ilkinji çykyş etmek nowatyny Belarus döwletinden Kadyrberdi Nurberdiyew berýär. Ol Yolbelet online platformasynyň esaslandyrjysy. Kadyrberdi Yolbelet barada bir gurrun berýärsiňiz. Salam salam merdanatay. Häzir köpde hem tölegli we tölegsiz esasda online bilimlerini alyp bilýärler. Türkmen ýaşlary nesip bolsa geljekki maksatlarymyz hem Türkmenistanyň geljegi we türkmen ýaşlarynyň geljekde öz başda bilim alyp biljek we işlep biljek bir platformasy halyna getirýär we şoň ugruna işler alyp barýar. Inni häzir sendik bir ýaşlarymyz Yolbelet platformasyna nädip bilim almaly we nädip işler alyp barmaly diýip soradyňyz. Sendik bir türkmen ýaşy biziň sosial ulgamlarymyzda ýa-da web sahypalarymyzyň üstü bilen biziň kurslarymyzda ýa-da online kurslarymyzy görüp öwrenip bilýärler. We şolaryň netijesinde biziň bilen habarlaşyp sosial ulgamlaryň üstünden biziň bilen habarlaşyp özleriniň internship ýa-da freelancer işgär bolup gelmeklerini bize teklif edip bilýärler. Bizem belli bir tejribeli hünärmenlerimiz arkaly olary interwiwlardan geçirip, olar hakykatdan hem şol bilimi bilýänliklerine göz ýetirsek, olary internship ýa-da freelancer edip özüni de işgär edip alyp, olara iş gödürleýär. İş bazaryny nereden alýar? İş bazaryny Türkmenistanda ýa-da daşary ýurtda bolsun, ýa-da islenik dünýäniň meşhur freelance birjalary bolsun, şolar ýerlerden işleri, freelance işler alyp öz freelancerlerimize we internshiplerimize gödürleýär. Gatow siziň alyp barýan işleriňiz bilen buýsanýas, ul işler alyp barýaňyz. Ýagny biz ýaşlara döwrümizden talap edýän hünärlerini öwredip, iş üstünde amal etmäge mümkinçilik töredýäris. We elbetde biz bu işleri tanlylygym arkaly ýerine ýetirýäris. Bizde üstünlikli bilim alan okuwçylar başta internship, soňra freelancer bolup, biznes dünýäsinde gerek boljak ugurlardan, ýagny dizaynlar bilen işleşmek, program üçinçiligini işläp düzmek, maglumat bazasy bilen işlemekde, idara karhanalaryň kiber howpsuzlygyny üçinetmekde, SMM, marketing we başga da bizneslere gerek bolan dürli ugurlarda işler alyp bararlar. Buradanky bellek geçen hyzmatlarymyzy ilk başda Türkmenistan daşary ýurtlara da telekeçilere hödürlemek maksady edinýär.